Giderin, giderin, uzakdır yollar, söyürün, işlerin, ağlap gülürün. Kim men, näme, kadim dünýäň yüzünne, men bolary, ölümden soň bilerin. Nuri Halmamedov, Türkmenistanyň halk artisti, meşhur kompozitor, Türkmen milli sazynyň lehengleriniň biri. Nuri Halmamedov gysga emma şöhratly durmuş ýoluny geçdi. Oňa Allah tarapyn berilen zehin ýyllaryň çaltlygyny üssü, kämilleşdi. Hergedekki düzülýän saz bütün durky bilen nurlanyp, dinleyici özünün zadylaýjy täsirini ýetirýärdi. Kompozitoryň saz eserleri, onuň häsiýetiniň özüne bolan belent adamkärçilik duýgulary, üýtgeşik ogazlaryň üssü bilen ansan kalygyna sinýärdi. Nuri Halmamedov, mukama singen ömür. Ömrüň agajyndan düşüp dur günler, günler ömrüň elegini elener. Eýda dönmek isler däl gögünler, geçen gün şäherdän gaýdyp geler. Her kimin geçenden bir ahmary bar, menne de ahmary bar, ýöne men hergiz seniň ruhun bilen ederin mydar, meniň bar ruhumy direlden serwiyim. Ýolumyzyň çatak düşeni üçin gam çekme. Bu derdi götürgün merdem, uruşdan aman sağ halas bolmak kıyın, has kıyın halas bolmak ýatlamalardan. Düşün ýatlamalar köňlüme häli, sarılan yapraklan düşüş ýaly. Çağalyk mukamy. Käri saýlap alyp bolmaýar. Oň özü seni bennetmeli. Ene şonda sen şol jadylaýjy çakylygy wagtynda seslenip, oňa bütün ihlasy siňdirseň, öňde goýulan maksada ýetmek üçin janaýaman işleseň, onda bitmejek iş, alınmajak gala bolmaz. Men saz bilen ilkinji tanışlygym çağırykdan başlanypdy. Şonda men ilkinji gedek türkmen aýdymlaryny we bagşylaryň milli saz gurallaryny ýerine ýetiren sazlaryny dinläpdim. Halk aýdymlaryny diýseň baý milli süňňi, olaryň öz bolşlugy maňa diýseň täsir etdi. Men olary ýürekden söýdüm. Ulagam dutar erwet çalanypdy. Men onu sagytlap dinläp bilýärdim. Daýna owasy,
Bu ýerde 1938-nji ýylyň 20-nji iýunyna Nury dünýäge inipdi. Daýyna Gökdepe uruşy netijesinde dağınık ýaşan öňkü Mürçü owasynyň ilaty tarapyndan 1882-nji ýylyň noýabr-dekabr aýlaryna döräpdi. Şonda şo wagtky Ahalteki uyezdiniň ketdeleri aýry-aýry owalaryň ilatynyň haýyşy boýunça Durun owasyndan ýokarrakda ýerleşýän jülgede daýyna çeşme göz başynyň golaýyny özüne 42 erkek göbekligini 48 sany hem aýar maşgalan jemleýän 25 öýlü daýyna atly owan düretmäge ruhsat beripdir. Şol adamlaryň arasynda Nurynyň atasy Baý Muhammed de enesi Artygejede bardy. Daýnarlar irki döwürlerden bäri aýdymsaz bilen bagry badaşan halk. Daýna meşhur destançylar anna hal bagşynyň, dost hally bagşynyň, gelli bagşynyň hem atanydyr. 20-nji asyryň başynda ýaşan daýnarlar Edil Nurynyň enesi Artygeje ýaly goşgu düzüp, onu aýdym edip aýtmagy gowurupdyrlar. İnçe ansan duýusy olardy ähli zatdan. Hatda günnöki çörek hakyndaky aladadanam ýokarda tuturupdy. Mümkin daýnanyň üýtgeşik tebigaty onuň her bir ýaşaýjysyny gözellige, söýüge teşnedendir. Baklyga, asmana, dağlara, ýyldızlara söýüge we ölüme akyl ýetirmäge, olary duýmaga ýardam edendir.